Dokuzynjy Arabyň elipba harplary. Parsy dilinde 32 harp bar. Emme arap dilinde 28 harp ýene bir gowla görä 29 harp bar. Şu harplar bilen tanyş bolaýly. Elif, Ba, Ta, Tha, Jim, Ha, Ha, Dal, Zal, Ra, Za, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Aýn, Gaýn, Fa, Kaf, Käf, Lam, Mim, Nun, Waw, Hä, Ýa. Arap dilinde bolmadyk harplar, Gäp, Ç, P, Ž. Jemläp okysak. Geç, Hej.